baktım Mevluthani. Hava. Mevluthani hakkında aydar olsam bir has bir fakat şu an açıklayıp vereyim ya hatırlayıp açıkladım da var mı? Şimdi şu sahabe edip derleme. Sahabalan vaktında, tabi'illen vaktında, tabi'illen vaktında ta 700 ile çelliyim ehl-i sünnet vel cemaatte çizi benamı Mevluthani keşiforun milleti uyuşurtullah, surud okuyutullah, çarşıtullah, beyli bir dat ehl-i sünnette yok dat. Berde çıktı. Berde çıkıptır hava. Yani berde çıkmaklık bile malakim. Hanefi mezhebinin ulamaları Mevluthani bir celese dini da bir dini celese şu şeyle değil mi? O zaman Hanefi mezhebinin ulamaları Kur'an'ın ayetlerinden, hadisin bir yağtılıklarından bir düzgünden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bolon günü deyip şu bolon gününe bir son bahanalap ile millete bir üşürüp şu suretine gurrun vermektige icade verdirler. Evet, bu da şu suretinde da şu zaman ahullık celese tutuluyor. Ahullık celese tutuluyor. Neyden için bir dini roşt vermeden süreyim. Dine bir adamla peydalansın, ulamalar, satasırlar, davet ettirler. Şoňa meneş qariçirin celesesi oluyor. Şoňa meneş muhtelif dini celeseler oluyor. O zaman şol dini celeselerin ödünü oraya bir düzgünü oluyor, tertibi oluyor. Şeriat boyunca dini celese tutacak olsam, şoň bir şeraiti var, düzgünü var. O zaman Mevlud celesede de eğer şol kitabın aytýan şekline oraya bolsa, Hanefi mezhep boyunca dine yıllar şolun Mevlud de aslında Mevlid-i Nebi şu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bolon günü deyip barahim şoň bahanalap bir milleti üşürtde barahim gurrun vermektige şu suretine icade veripdirler. Elbette ýene-de bu da megdefemde halakim kitapdy. Hulasatül Fetava diye. Umum Türkmen ilarasında da köplen cüzürlerde ba ödi. Şoň 4-nji jildinde 335-nji sefetinde Allame Leknevi rahmetullahi aleyh. Allame Leknevi diýerler şu Hanefi mezhep hücre Türkmen ha ýüripdir ahy. Şu ýüripdir hücrelerin ne kadar açıklamasy şu alamyň üstünden bolugly. Yani bütün Türkmen sahrada şu bir kabul edilýän alim, kabul edilýän manahim bir ulaqamr Allamalan biri. O zaman şu Allame Leknevi rahmetullahi aleyh şu Mevluthani üstüne gurrun edenne şonu diye, şu diye Mevluthani'de diye şirni paylaýarlar diye. Munsa doğru diýemin diye. Yani sadece bir celese tutmaklık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yad etmeklikten çireyim, gurrun vermeden çireyim. Şu suretinde şoňa şu hette icada ba. O zaman ben yani live gelmeden önçede bir ahuna ağalan birinin gurrunu kulak asım, şu yol masaliyamı da barıptır. Hevore can yandırıp, ne mi deyip şuna ters diýerler, ne mi şuna günah diýerler, ne mi şuna ýene burat diýerler, ahun çidese yok mu, falan yok mu deyip, hevore bir gıdık gurrun var ya da, şu ahunagan, yo başdaki siz musulmanda olan düşünmeli gurrun şey, hayse bir celete olsun, ol ahun çok celete olsun, qari çok celete olsun, şoňa meneş barahym molla çok celete olsun, hatmy Kur'an olsun, hayse bir celete olsun, dini celeteň ödüne bir düzgünü var. Te şu ahullyk celete dedi. Ahullyk celete diýip sen hele erkek gaçtyrsaň, şu celete dogry de. Ahullyk celete dedi. Sen ahullyk celete de barahym, o angryk süýräp baryp barahym Hazreti Ebu Bekir ahunçuk celese tutsaň palança sogap var diýsen, hop yalan gurunda. Ya Hazreti Ömer ahunçuk celese tutsaň palança sogap var diýsen, yalan gurunda. Ya ahunçuk celesede nälekem Peygamber ruhu geldi ha diýip tursala. Hop şu yanlış gurunda. Gynan takda şu şi Mevluthani Türkmen sahrada şol Mevluthani Bağdat biz hem kabul etýäs. Ýöne şu tutulýan Mevluthani Hanefi mezhep boyunca dogry de. Celeten şeraitin ayet bolmaya. Şu taýdan dogry diýilýär. Şuna başaky musulman dogrylygyň bir maňa ol ýanky Misr'in ulamalarynyň fetwasyny beripdir. Nälekim Misr'in ulamary ol hamany ýanky Jamiatul Azhar min Misr şeýle Mevluthani celese tutmakly icade beripdir. Tenne kabul ediň. Men falan zannydim. Mene kabul etýän kim diýdim. Men Mevluthani celese ýyla bir gün tutmakda bir müşkilim ýok. Emma siziň tutýan Mevluthani celeseňiz şeraiti dogry. Nälekim şonu haram ekir. Haram ekti ki ineleke malahim yankı men bir tarihini yazıp koyupdum bir göreň şonu. Bağlykda var, bağlykda ol yankı ol jergelanna. Bağlyk diýen bir owa var şu da qadim Maqsudahun Taksir rahmetullahi aleyhindagi galan hücreler men bilşim. Şonuň şagirdleriniň üstüne şu wagt edara bolýan hücre şu. Şu taýda 87-nji ýylda borje dehe 5-8 haf
87-nji ýylda şo taýda ahum modulu üýtdiler, dadetdiler. Biz ki o teorik okuyup berdik. Şo taýda hemme ahully üýşüp bir çukura tüýkürdiler. Agaşa akidleri ki öýde goýulýar. Ahunun qıdır, mollan qıdır, ya ortan ha bir peygamberin akid deyip eýrak bir dat paýlap berdiler. Haýty bir akid bolsun. Ki şol akidike fiýlik edilýär, hormat edilýär. Şol akidin haramlygyna hiç bir şek ýok diýip fatwa berdiler. O da minne wada şuwarçylaryň okuyan Mawludkhanyna gynan takda şol bütün türkmen sarada üýşüp mecmui fiqih bolup bir çukura tüýkürlen haram diýilen akidi paýlap durlar. Hop şu haram akid ahunçy da jelhede paýlansa dogurdy. Mawludçy jelhede paýlansa dogurdy. Ya şoňa nädeke moda men ýerinde duýnarym şu kitap başlady. Allah Mellek Nevi rahmetullahi aleyh öýdi ýazan kitaby. Şoň 5-nji jildinde şu Allah Mellek Nevi diýenim bütün türkmen sarada şoň kabul etdi. Men kefinde ya bir men aýtýanlar men ýolum diýär. Men Hanefi mezhep amallahum men mezhepde näme men gödüme sürme. Onşan Allah Mellek Nevi rahmetullahi aleyh näme diýär şonda 5-nji jildinde 35-nji seferde bütün ahuly gidip okuýdylar. Yalan mota gelsin men kemi ýüzüme gurtuldy. Şonda şuryke Peygamber Hudaýsam ruhi hazır bolýar diýip turýarlar. Haman şu taýda barahym merhaben merhaben ya seyidi merhaben diýip Peygamberden ruhi geldi diýip turýarlar. Hatda meni filmi bar. Bir amadamyň aýdan gurunde bir hamana bir dil ýurun bir aýdan gurunde ahun aga bir bütün ahun mollap oturýarlar. Elinde de belengu inalekem şu Peygamberden ruhaniýetiň gelmeli wagty boldy diýip aýygal ha aýygal. Hopşi Allah Mellek Nevi rahmetullahi aleyh bütün Türk mezhebini kabul etýär. Batılun minel abatil, batyldan bir batyl diýipdir şo. O da şu taýdan şu jedete dogurdy diýdi. Neten wagty ki şu edilýän iş dogurdy bolsa, te şu men öýümde, şu öýümde oturup men hay oğlanlar gelin uyuşuna Peygamber ruhu hazır boldy diýecek bolam. Hop men turmam da dogurdy. Şoňa men de ya Mawludkhany jedete o da bir sade bir jedese dini daşy. Muni barahim yalandan bir kitap ortatallar İbn Hacer Haytemi'nki diýip o qarny haftam 7-nji 8-nji dakikasydagi asyrda geçen adam şon kitaby diýip yalandan bir kitap aratallar bilmeýän Hazreti Siddiq radıyallahu anhu diýip aýtdy diýe Mawludkhanyň şicre togaby bar. Hazreti Ömer bey diýip aýtdy, Hazreti Osman bey diýip aýtdy, Hazreti Ali bey diýip aýtdy. O bir kefinde de Hudaý hakykatyn diýe, ýani diýe bir dirhemden Mawludkhany Hazretden Aslamarahın cennet satılan edin yalak. Ya da yankı Cengi Bedir'de Hunayn'e şereket edin yalak. Men şu at qatamışacak 3 laps bilen. Vallahi billahi tillahi her kim Cengi Hunayn'e peygamberin yanına bolsa cenneti şo. Men eýdema Kur'an aýtdyr. Indi şol Mawludkhany ki barahym 700 ýyl içelim Ähli sünnetde ýokmuşdyk. Şo ýok Mawludkhanyny baryp Hazreti Siddiq radıyallahu anhu eltip yalandan kep aýtýarlar. Hazreti Çariyardan yalandan kep getirýärler. Şu taýdan şu okuýlýan Mawludkhany dogurdy. Ya ad görenek dogur hemme jedelerine bolýan nädir? Heli erkek gaçdyrýarlar. Inalekem şi at tutatym bilenek men orada. Ahuny kesin at tutacak inşallah taala. Aqlan ödünde filmi bar. Heli erkek gaçdyryp hol öwde ahully durlar. Mehrem kim, namehrem kim giripdi, çykypdy. Hop agaş mehrem, namehrem rahat edilmede sen ahullyk jelehende dogurdy. Sen mollasyk jelehende dogurdy. Sen qarisyk jelehende dogurdy. O da maçak bolýan marahim ýöne Mawludkhanyda näme? Peygamber ewiniň näme? Men şey diýjek o daga namaz okuýanyň näme bar diýip men namazymda erti namaz 4 rekat sünnet okuýsam bolarmy? Bolmaýar da şo, şeýdämi? Ya 5 wagt adan çekilýär, adan çekmek gaw diýip men 7 wagt adan çekem bolarmy? O kitaby ona adan çekmeli. Men haja gitmek gaw diýip haja gitjek bolamda barahym şeriatda ters, hele ýoşan golaňyň gaçdyryp, furutka eltem dogrymy? Hop dogry da. Peşinde okuýan namaz ya edilýän arat, tutulýan arana edilýän hac, hayır hasanatymyz. Mawludkhanyda şoň bir jedetiniň Mawludkhany diýmegän dogry. Mawlidin Nebi, Mawlid Peygamberden bolangyny bir gün jedete tutmaklyga şoňa şu turatny ejada bar. Gynan takda türkmen ilahyna eltip Mawludkhany kitaby barada. Awalaş bir gün horam bir aý eltdiler. Soramda bilen olakan taqdiri diýiş görüpdir. Taqdirleriň benen gurunma. Fazay mazany kimi gerek bolsa men iýbereýin. Taqdirleri barahym birden dekme çöpdir, o merdene käse. Şonuň diş ýörüp, diş bilen şey diýip barahym bile onkay Mawludkhany ketip berdi. Söýdüm gyýtgaty Mawludkhany Hanefi mezhep boýunça başda bir kebaçakyň ýadyndan çykdy. Nägadar Hanefi mezhep ulemalary kullen kabul etmeýärler Mawludkhanyny. Amma Rabbani rahmetullahi aleyh kullen kabul etmeýär. Sofulyň başlyklary, Naqşbendiýiň başlyklary, şular ki Naqşbendi diýär öýdüň şu Mawludkhany etýärler. Şo Naqşbendiýiň başlyklary ki başlygy bolsun Imam Rabbani rahmetullahi aleyh şu Mawludkhanyny belkul kabul etmeýär. Agaşyň adyjygyna ejazet bersen ýer teleka barar diýipdir. Ondan bäri ejazet berýärler de
Yansurdum Mevlana Mehmet Ömer Serbazi rahmetullahi kitabında da var. Ve men baytiyan kefim var şu adet yan kefimde men 90-cı ilde kitabım çap bolly, yadan payannamam çap bolly, 541 seffe. Şonu Mevlud Xan hakkında men gurun ettim. Men eynen şahit edip duran gurun şonu da aytdım. Yani 10 yıl, 11 yıl men avval eynen men şu duygu dedim. Şonu avval men duygum Hanefi mezhepten aldım. Şu atdım men Hanefi mezhepten aytıp berýän. Onu söylün gıydkati dini celete hayti bir at bilen bolsun şeraiti şeriat boyunca jur gelse göde sürme sogappa. Yok hayti bir dini celete ahunçuluk, moğluçuluk, qariçuluk, Mevlud Xani Peygamberin şeriatına göre bolmasa onda sogap yok Müslümandygyň.